Salam mehriban dostlar. Salam mehriban denanlar. Bugün Zinat Gözellik Öýüniň açylyş tabaratı. Но я хочу сказать, наконец-таки Зуля исполнила свою давнюю мечту. Oça bilen maşgalaty bilen eden zähmetini halallygy bilen uda kownmak miýetler etsin. Toylu bolsun, mehmanly bolsun. Arzkallı bolsun, bereketli bolsun. Uğruna bolsun işin. Durman diňe öňe Ösüş var, kämilik var. Duranok bir ýerde gowuda çol olan dogumlykdan, erjellikden. Şeýle owadan lawatlar bilen, şeýle owadanlyklar bilen bütün biziň türkmen sanymyz bedäwatir. Öz stilim wada ýamar Zinat. Bu işi alyp barýan tutumly işinde ondan meýlek ak ýollar. Benim öz adımdan maşgalamyň adından şu açylyş tabaratı bilen Züleyhany we maşgalatyny tüýsürümden gutlaýan. Men öz maýtym türkmençerek gowarýan. Şoň üçin uly hormat goýan Zulyň işlerini Prидумать edýär, wydumować edýär. Şo fasonlar öz tapýar. Menin gowrumyna görä gazan bir ulakan awray gazanmagyň üçin ýüregimden arzu edýän. Züleyha geljekde de görüjülükde de uly üstünlikler arzu edýän. Gyýyp gelinen biziň görküne görk goşmak bar ardym. Itlegim netip bolsa.